Salam sunuwatymma, hormatymma gepleşigimiziň mehriban müştaklary. Sagaman oturanmysyňyz? Biz size gepleşigimiziň başynda bagtdan pay, söýgüden terpay ardolap gepleşigimiziň täze sanyny size höderleýäs. Mehriban olanlar, siz biziň gepleşigimizde ýygyderli sine diýen bolsaňyz, miras teleýelim öz mehriban müştaklarynyň kalplaryna şahannalyk, mehribanlyk çaýmak maksady bilen bir neçe sunut ustatlarynyň bir dörejiligini söhbetçiýän sunutymma, hormatymma gepleşigini ustat sunut dörejilik işgälerini çağıryp, olaryň dörejilik ýolundan söhbetçiýän bir neçe şirin aýdymlary, gyzykly gürüňleri size getirýär. Ine bizim gepleşigimiziň şu sanyna ýürütde ýaşlanmadan halkymyzyň bir söýgüsini gadanan özüniň bir neçe halipa ýolundan dowam edýän şirin aýdymlary bilen halk köpçüliginiň söýgüsini gadanan ýaş aýdymçy. Mary welaýatynyň wekilgadar etrawynyň ne Goňur obasynyň medeniýet öýüniň aýdymsy ýol başçysy Gülşirin Öwezmemedowany çağırdyk. Ine Gülşirin hoş gördük sizi. Mehriban olanlar, ine sinde ýan bolsaňyz bilýärsiňiz, Gülşirin özüniň bir neçe halk aýdymlary, bir neçe ýurdumyzyň ötüşlerini, bir owadan söýgümi wagt edýän ajaýyp aýdymlary bilen halkymyzyň teşne öwünlerini awlak gelýärler. Ine gepleşigimiziň şu sanyna da Gülşirin özüniň bir dörejiliginden söhbet etýän bir neçe aýdymlary size getirer şeýle de biziň bir neçe tomoşaçylarymyz gyzyklanýan soraglamaga jogap berer. Gülşirin hoş gördük sizi. Sağ olun. Ine Gülşirin ählimiziň bilişimi ýaly hormatly prezidentimiziň saýasynda biz medeniýet sunat ustatlary juda bagtly. Çünki edýet arkadamyzyň saýasynda biziň bir okuyup başarnymyzy görkezmek üçin ähli şertler, mümkinçilikler döredilenne. Diňe näme edýet arkadamyzyň saýasynda bize ine alýan alamydan diýen ýaly öz okuyupmy bir görkezaýmak gaýrada başystyny söýläp sizden. Hormatly arkadamyz şeýle mümkinçilikler döretip berýär bize. Şoň üçin näçe işlediňçe işläsiň gelýär. Biz aýdymçylara, medeniýet işgärlerine şeýle mümkinçilikler döretip beren üçin mehriban arkadamyza, gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýtýan. Hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerinde ama rowaj alsyn. Sağ olun Gülşirin, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Şeýle gözel arzuwlardan soň bir söhbetimiziň şeýerine bir aýdymy halkymyza höderler, söhbetimiz dowam eder. Başlasın.
arkadaşymyzyň saýasyna Türkmen zenanlaryna, Türkmen gelin gyýlaryna juda uly hormat goýulýar. Bugün köni iri arkadaşymyzyň saýasynyň bir bagtyar zenanlary islam kärlerini işleýärler, zähmet çekýärler. Ine biz bilýärsiz Kanada va yürütüne ağamra dağanın bir ömür dölüjürünü söküdatçıyan bir neçe gepleşker halkymyz görendirler. Ağamra dağanın bugün köni dörüden aydymlary bir halkymyzyň arasynda bir şuunlar içinde yaşap berdi. Sizemne şo mehriban perdendi, gönlüňden bir şägirt diýsegem ýalňyşmarsa, ine şuun köni halip hakyna söz açylan hökmän toğratda bir siziň öz mehriban hakaňyza bir agdaman geçmedik mümkin elle. Ine Mar welaýatynyň bir özüniň bir ajaýyp ýolu bar. Sizem şu özüňiziň bir ajaýyp ýolundan bir näçe şirin aydymlar halkymda ýetirýäňizde. Çünki hormatly prezidentimiz hem Halipa şägirtlik ýoluna juda ünün berýärde, halk arasynda da diýilýär. Şägirt Halipadan ozurmasa kär ýeter diýär. Bir şu jümle düşünşiňiz hakyny hemde bir öz Halipaňyz bilen atlan işleňiz dogrusyna söküdüme dowam etsin. Dogry aýtdyň Jahan. Ine şu haýsy bir bagşy bolsun, haýsy bir hünerde bolsaň hökman öz halipaň bolmaly. Ine şu mehriban hormatly arkadaşymyzym ýanky diýişiň ýaly halipa şähertlik ýoluny şeýle uly üns berýär. Ine şu halipam öz kakam Türkmenistanyň atan artisti Ahmet Özmemmedow öz halipamyzdan şu aydymlanmaz hökman täze aydymlar işlesek ýa bolmasa şol köýüne aydymlar täzeden işlesek hökman öz halipamyzy maslahat edip onsoň halk köpçüligine hödürleýärse aydymyň her hili alınış usullary bar, tilsimleri bar. Şonu dolu görkezýäs. Şonu halipamyz eger şunyň ýerine düşüpdir diýse, onu halk köpçüligine hödürleýärse.
Näme halipa şähertlik ýoluny hormatly arkadaşyma ýol açdy da. Hawa näme ýa-da siziň diýişiňiz ýaly halipa bolmasa şägir hawa ýüze çykyp bilmedi. Halipam öz kakam Türkmenistanyň atan artisti Agmrat Özmemedov hemde Türkmenistanyň atan artisti Nowruz Özmemedov. Hawa öz dogunymyz şu aýdymçy bol, derger bol, suratçy bol, hökman öz halipaň bolmaly. Şol haýsam bolsa bir käriň başyny tutmak gatykyn. Sebäp saňa öz bolan okuýuň bir açyk görkezýän hem halipada Agmrat aganyň bir döreden aýdymlarynyň içinde siziň hem bir ýerine ýetiren aýdymlaryňyz bardyr. 1986-njy ýylda kakam şu Alagaýşly telewiziýetleşigine bir geldi tarmatly Gurt halipamyň Agaçtandyr diýen türkmen halkaýynyň ýerine ýetirip şonu ýeňji boldy da. Biz hem şol aýdymlary näme täzeden işläp halipaň ýanyna baryp şunu täzeden işledik. Şoň sözlerini şu döwre kwapdaş edip täzeden aýdymdan täzeden ýerine ýetirip tilsimlerini üýtgöt şonu halipaň ýanyna baramyzda diýsen halipa munyň diýdi gowy çykardy diýişi alam boldy da. Näme aýdymy şu halipalamyň birinji berýän maslahady aýdymy ýoýmazlyk da. Ýöne biz näme şonu arasynda halipalaňam aýdan sözüni allykdanym şu döwre kwapdaş edip halk köpçüligine öýdürledik. Diýsen şol çykdy. Eger mümkin bolsa şol aýdymy häzir ýerine ýetirip beräýin. Başsyna.
şirin özüňiziň bir iňe görýän aýdymyzy diýen şä geldi utaryn sözleşelýän aýdym Oo. sebäbi ýani ýazyga başlamadan öňörtem şol ýürütde aýdym saz bir dünýäde feredemde ilk bilen şol aýdym ýerine ýetirjek diýip seslendiňizde. Ha, o aydımdan bar şirin. Şahtenim var, ipdesanın tünderi diyen aydım yerine yetiriyordum da. Heredik şu çarede hükman şu şahtenimin keşfine girip şu tünderi aydım yerine yetirirdim de. Yandan diýarym televiziýasyň ýeňçisi boldum. Täsirli günüň biri boldy da meni. Sebäbi şol aýdym size şöhrat getiripdir da Hawa. görýäňmi şa behleşikde. Oğluna dağlayım canım hemrahım. Niçin menin yüzden ürdün edirim bak edirim. Dağları eredir bu çeken ahım. Niçin menin yüzden ürdün edirim bak edirim. Bir ülidim gülüm tede yaprağı, yaprağı, yaprağı. Sina müdre koydum hicranı dağını, gel dağı. Gel hemrahım dün ayralık sağı. Niçin menin yüzden ürdün edirim bak edirim. Götürdüm perdeni güldük yüzümden. Akıl bulsan mani alın sözümden sözümden. Sevdim yaz bir yaş aktarıp gözümden. Niçin menden yüzden ürdün edirim bak edirim. Biz arkadaşımız dünya bir paytahtymyz Aşgabat şäherine ýa welaýet merkezlerine däle ähli Türkmenistan diýarymyzyň çetki owalaryna da medeniýet öýlerini täzeden keldip berdi. Muň ödem näme ýaş nesiliň bir sunwatdan başaryp çykmak üçin bir ullukan dörediler mümkinçilikde. Ene siziň ödüňizde ýüreti şu Mar welaýetiniň ene şu Goňur owasyna bir ýüreti aýdym saz ýol başçysy bolup işlemek bilen bir ýaş nesili ödüňiziň bir hüneriňi de geçirýäňizde. Şuň köni şolar bilen alyp baran işleňe dogrusyna da aýdyp geçeň şu ýerde. Yine hormatly arkadaşyma şeýle ýene bir mümkinçilik döretdi de biz üçin. Ähli welaýatlarda, şu welaýatyň owasyna barýan medeniýet öýleri bar da. 7-nji 8-nji sınıfyň okuwçylary gelip, biz şu aýdym taýda şeýle höwesimiz bar. Bizde de bir şeýle goltdyk beräň halipa diýip gelýän ýerleri bolýar da. Şeýle biz şoňa begenýäs, şeýle buýsanýas sebäbi diýsem bize bir mümkinçilik döretdi hormatly arkadaşyma. Şol 7-nji, 8-nji, 9-njy sınıfda okuyan okuwçylary täzeden bir köýüne aýdymlary täzeden işläp şolary
şäherlerde bolsun, ýa bolmasa mekteplerde bolsun, şol aýdymlar aýtmak üçin bir şeýle ýardam berýän ýerlerimiz bolýar-da. Sebäp begen ýa-da şo ýaşlar görem sebäp şu döwrüň ýaşlarynyň özi bagtdylar. Olar üçin ähli mümkinçilikler edilen medeniýet öýler diýjekmi ýa ses ýazgylary bir ýürüte ýazga geçirmek üçin studiýalar diýjekmi. Şu zatlaryň ödem gönlünden edip arkadamyzyň bir ýaş neslin bir sunwatdan başalyp çykmak üçin döredýän ajaýyp mümkinçiligi-de. Ha, doğru aýtdyňyz. Biz diýsen gara şu şeýle buýsonýas, begenýas sebäp diýsen halipalardan öwrenen zatlanmady, geljekki ýaşlamada öwredip bilýärse. Sensin meniň dilberim, janymyň jananady. Iki jahan terwerim, köňlümiň ey gamhanady. İki jahan terwerim, köňlümiň ey gamhanady. Yüzlerin gül gül müdür, ovadın bülbül müdür? Ovadın bülbül müdür ey? Dürüplerin tümbül müdür, dişlerine dürdenesi? Dürüplerin tümbül müdür, dişlerine dürdenesi? Ay, aklim perizadı sen gel kamyn göwlümüň şady seni. Kan göwlümüň şady sen. Sen bir ışık ody sen, men onuňa perwanasy. Sen bir ışık ody sen, men onuňa perwanasy. Zelil ahdarım, dilberim tever yarım. Dilberim tever yarım. Bir öz hortam näkerim, men onuňa diwanasy. Bir öz hortam näkerim, men onuňa diwanasy. Bir uz hortu näkermi, bir uz hortu näkerim, men onuňa diwanasy. Bir ýarym perwanasy, men onuňa diwanasy. Her bir aýdymçynyň özüniň ilkinji dinleýijisi bolýar-da. Ýa özüňiz aýtdyňyz bir näçe agamrat halipadan aýdymsada inçe tesimlerini öwrenip, bugünkü güne döredýän aýdymlaryňyz bir halipa bilen gönlüni maslahatlaşýanyňyz aýtdyňyz. Ýani halk köpçüligine bir aýdymlaryňyz ýetirmeden öňürde aýdymyň ilkinji dinleýijisi kim? Şu halipamyň özü başta ilki bilen ejeme dinletdiýdi. Şu täze aýdym getirýär, täze ýazyk getirýär, ilki bilen ejeme dinletdi. Bizim ilkinji dinleýijimiz halipamyz diýmek ejemiz bolup durýar. Ya, siz hem ejeme dinletýän. Menem ejeme dinletýän. Serine döneyim hormatly ene, gel he gel
hormatly prezidentimiz şu ýyly Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýip at berdi-de. Elbetde şu ýylyň bir adından belli bolşy ýaly ýüpek ýoluny davaranlar, ýani bir näçe ajaýyp çäreler hem ýurdumyzda geçdi-de, biz bilýäs. Ýa bolmasa bir ýüpek ýolunyň çatyryna ýerleşen bir näçe ýurtlara biziň bir ýüpek ýolumyzyň üstü bilen bir medeni gatnaşyklar, ýürüte sunma saparlar gurnarlyda. Ine men bilýäs, özüňizden bir näçe ýurtlarda bolup türkmeniň bir aýdym sadyny, bir millilik bilen şo ýurduň saklanaryna bir janlandyrmak başardyňyz-da. Indi şuň köni bir daşar ýurtlara gurnulan saparlar doğrusunda aýtsaňyz şu ýerde. Yani hormatly arkadaşlarymyz her bir iş saparyna gidenni, daşar ýurtlara gidenni, sunup adamlaryny ýany bilen iş saparyna gitdi. Bide de şu bir giden döwletlerde çykyş etmek nasip etdi. Ine Moldawa döwletine gitdik. Ondan soň Tursiya döwletine gitdik. Şu taýda da konsertler berdik. Täjikistan döwletine gittik. Berden kümüş saçly enelenme, ak sakally, ýaşyllamy, ak pata berip bede şu. Her vilayetden şeýdip ýanky otly bilen ýoly rowana bolduk. İlk bilen biziň düşlän ýerimiz Özbekistan nogonnomda bardyk. Şonu Özbek nogonnomy taçakly öňümizden çykyp duzadyp öz bagışlary bilen biziň bagışlamaz üýüşüp aýdym-aýdyp şeýle diýsen şatlykly şowhunny şu taýda karşıladylar da bizi. Ondan soň näme Özbek nogonnomyzdan ýanky otly bilen Täjikistan nogonnomyza da gitdik. Bu Täjikistan nogonnomyza baramyzda olaram diýsen şeýle şatlykly şowhunny bizi garşalylar. Şu hormatly arkadaşymyň tagallasy bilen şeýle bolýar. Şeýdip biz daşar döwletlere öz milli egnişiklenmedi, öz aýdym saýlanmady görkezdi bilýärsen. Diýsen buýsandyr ýa. Hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýtýan. Onna sökdümden şeýerine ýene bir aýdym halkymda hödürler, görüşmek sökdümden dowam ederiz. Şemali bilen kopudun sesi geliyenler altın uppa başımda sorularım daşımda gözler pınhan süzleşer yarım sana duşumda yarım sana duşumda aydayın yar gönül nerede mana yarım
İdiz arkadamyzyň saýasyna türkmen gelin gyzlaryna bir denanlar aýratyn hormat goýulýar-da, sarpa goýulýar. Bugünkü günde şu ardyly döwletimizde bir inelenmeden gelin gyzlarymyzyň hormaty törlerde de muňa şaýarlyk edip Ediz arkadamyzyň ýaňy ýakyna türkmen halkyna peşkeş beren ine tagzym mukaddesliğe tagzym atly kitabam gönlüňe şaýarda da özüňizden bagtyar ene ýaň öz töküdümden arasyna aýtdyňyz iki sany gyz perdendiňiz we öz mehriban ejeňizden alan bir näçe bir edep terbiýäňiz bugünkü öz gyzalaryňyzda geçirip bilýäňiz şu döwrüň ajaýyp zamananyň bir bagtyar enes bolmagam ählimiz üçin ýakyn billa. Şu elbetde aýdymsaz dünýäsini bir aralaşan her bir insan öz mehriban ejesini enesini hukman wasp edýär-de, onu wasp etmeli asla mümkin näle. Tebäş Ediz arkadamyzyň ene tagdym mukaddesliğe tagdym atly kitabyna ähli senin eden ahlasyň enenin birje giýje bir geçiren ukusuna degme diýip Ediz arkadamyz bellek geçýärdi. Şoň üçin näme cennet dawarynyň aslynda ýerlen enelenmede biziň elimizde hormatymyz juda beýikde. Dogry aýtdyňyz. Şu eje hakda jahan aýdylanyna eje iň bir insan üçin iň bir süýji zat iki täkrat bolýar-da. Ne saýsaň aýdyp oturmaly. Eneň taryhy hiç wagt, hiç bir insanyň näme sözüň bir soňlanjak nohady ýok. Oňa sözlere mejid gelýär-de. Sözlere mejid gelýär, dogry aýtdyňyz. Hawa. Eneň barka ýeriň yüzünü ýa-da barabardar gyşyň şemalliýär. Ýa, şahir. Şahirmat. Hawa. Eger dowadan ýep tapdym diýen bar bolsa, negerem şol dowa eneň dowasdyr diýär. Enelenmeden arzuw ýaşadýar. Eneňiň arzulary, dilegi dowalary ýaşadýar. Hawa. Mehriban käbelemediň jany sag bolsun. Eger şu mümkin bolsa şörde ýene bir zat bellek geçetim meýlerde. Ýene şu biziň giýen liwatlanmady, ýene şu giýen top bolanmady. Ýene biziň gatymy inelemizden, mamalamyzdan aýtdy. Diňe bir kişdelemizden hallamyz alyp göräýeli. Diýsen şunu inelemizden mehrem gelinimizden eli ýyllar şu. Arzuwlary içine siňdirmek başarykdyr. Şonu da şun dokanlaryna da şol arzu edip aýdyma hiňlen dokar ekenler diýmek şu haliň nusgasyny da gelin ýylamydan arzuwlary hem de bir ýürekden çykan sözleri ýatyrdy. Hem aýdymlary ýatyrdy. Hem aýdymlary. Diýmek ähli zatda sunuwat. Görýärmiň? Hawa sunuwatyň bolsa şol hormatyň bolýar. Sunuwatyň bolsa hukman hormatyň bolýandyr. Gülşerin ana sözümiz gowy bolmady ýa-da töküdümiziň şiýerine bir enelenmede wasp edýän aýdymlaryň birini ýerine ýetirip. Başdyna. Aylanayın Bağra basıp bağlam diyen dillerinden aylanayın Aylanayın Hamsağıplar valtal valtal memurumda halanatan Hamsağıplar valtal valtal memurumda halanatan Hey sallansın bağım tutan ollarından aylanayın Aylanayın Hey sallansın bağım tutan ollarından aylanayın Aylanayın
açan gülleründen aylanayın, aylanayın ey. Doğulan günümde şadakan gülleründen aylanayın, aylanayın ey. Doğduk depem deyip söylen, baharlar gök kürtügeyinen. Doğduk depem deyip söylen, baharlar gök kürtügeyinen. Hey, nenin üçün dünya inen, çölleründen aylanayın, aylanayın ey. Bağrı basıp alan diyen dillerinden aylanayın, aylanayın ey. Hey, sallan çalın bağın tutan kollarından aylanayın, aylanayın ey. Şuň süngatyma, hormatyma gelpeşimde gatnaşyp, ýürüte özüňiziň bir dörejeliňizden söhbetçän bir näçe aýdymlary hemde biziň bilen bir özüňiziň ýürek buýsançlygyňyzy paýlaşdyňyzda, çünki insanyň işleýän, okaýan, ýaşaýan ýeri gözel bolanda, onuň kalbyndan çykýan eserler hem gözel bolýar-da. Şuň konu ajaýyp zamanamyzda bir döredilýän aýdym saýlar, bir döwrümizden sesi bolup ýaňlanýar-da. Goý edil arkadaşymyzyň saýasynda mundan meýlegim döredilýän aýdym saýlaryňyz halkymyzyň söýgüsini gazanyp dursun. Sağ olun. Yani özüňiz aýtdyňyz, öz agalaňyzdan, öz mehriban kakaňyzdan aýdym saýlaryň inçe tilsimlerini öwrenýäňiz. Elbetde şuň kunu öz mehriban perzentleriňize de siňdiriň aýdym saýap ýürüte siziň özüňiziň bir sungatyňyzy goý döredýän sungat eserlerine näçe ýyllar geçse de halk köpçüligi tarapyndan hiç wagt gymmatyny ýitirmesin. Tersine elmede ama söýgü bilen mehribanlyk bilen diňlenmegi başarsyn. Köp sağ olun Jahan, ilk bilen şu size sağ olsun aýdatym gelýär. Şu bileşiňizi syýlap çağırdyňyz, hormat goýup çağırdyňyz. Bizem näme şu şeýdi çağırıp dursaňyz, bizem şunça da işläsimiz gelýär täze aýdymdan bilen. Köp sağ olun. Biz sunut işlerlerine şeýle mümkinçilikler döretip beren hormatly mehriban arkadaşymyň jan sağ bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. İl bähwitli, ýurt ähmetli alyp barýan işleri müdama rowaj alsyn. Hormatly arkadaşymyň başy dik bolsun. Sağ olun Gülşirin, Allah'ım şeýle bolsun, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Goý ajaýyp arzularyňyza ýetmek elmede ama nisip etsin, şol arzularyňyzdan hasıl bolan ajaýyp zamanasyna da siziň aýdym saýlaryňyz belentden ýaňlap dursun. Sağ olun, toýda görüşip duralım. Sağ olun.
Ine mehriban onlar siz sunatım ma hormatım ma gepleşigimizin şu sanda yaş aydymçy ine Gülşirin Öwezma Medowan ýerine ýetirmegine bir näçe aydymlara, ýürek arzuwlara, buýtaşly gurrunlara seýnetdiňiz. Biz gepleşigimizden ahyryna sizin her beriňizden kalbyňyza besleýän gözel arzuwlaryňyzyň, süýji arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny arzuw edýär. Çünki Türkmenistan edýär arkadamyzyň bellek geçiş ýaly ähli arzuwlaryň, umyt isleýärleriň hasyl bolýan ýurdudyr. Owadan ýurdumyzda, toýly ýurdumyzda kalbyňyza besleýän gözel arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hoş wagtyňyz.